Assalamu alaykum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Gaderdarlar, biz her videomyzda bilesin gelýän atly gepleşigimizde bir zadyň döreş taryhy barada giňişlen gurrun edýär. Bugün bolsa şol gurrunmyz ýol ışıklary, ýani svetoforlar barda bolar. Ýol ışıklary näme üçin döredikä, bilýäňizmi? Elbetde olar ýolda ulaglaryň we piyadalaryň hereketlerine bökdünçlik döremezligi üçin oýlanyp tapyldy. Size bu barada gurrun bermegimiziň sebebi bolsa ýol ışıgyň durmuşymyzda ören ul ähmiýetiniň bardygyny hemde onuň döredilmeginiň öz bolşy gyzyklyja bir taryhynyň bardygy bilen baglanýar. Ona näme mehribanlar ýol ışıgy barada gepleşigimizde başlaýar. Svetoforlaryň döreş taryhy barada gysgaça bellep geçdik. Ol ilkinji gedek 1868-nji ýylyň 10-njy dekabryna Londonda paýturlar bilen piyadalaryň hereketini utgaşdyrmak maksady bilen Britan parlamentiniň goloýuna dikilipdir. Onu oýlap tapyjy John Pickney demir ýol svetoforunyň uğralypdyr. Ýol ışık 50 dolanlarylyp, iki tane semafor uğur görkezjisinden ibaret bolupdyr. Ýokary bakýan uğur görkezji ulaglary durmalygyny, 45 göterim şekilläki uğur görkezjisi bolsa, fersapyllyk bilen uğramalygyny alamatlandyrypdyr. Gecelerine bolsa bu görkezjileriň biri ýaşyl ışık, beýleki hem gyzyl ışık bilen şöklendirilipdir. Soňra birdenem näme üçin ýol ışyklar ulanmak besedilipdir. Näme üçin diýýäňiz? Bu taryhy ýagdaýa Londonyň ýol ışygyna 1869-njy ýylyň 2-nji ýanwaryna bolup geçen ýangyn sebäpli bolupdyr. Bu ýangynda polisiýa işgärleriniň yaralananlygy ýol ışygyň ýarym asyrlap ulanýyşdan çetleşdirilmegine esas bolup hyzmat edýär. 20-nji asyryň başlaryna yer ýüzünde ulaglaryň sanynyň artmagy bilen ýol hereketini gadylaşdyrmak, ýol düzgünlerine ýol ışyklar giýirmek zerurlygy ýa çykypdyr. Hut şonuň üçin 1910-njy ýylda Chicagoly Ernest Sirrin ilkinji awtomatlaşdyrylan ýol ışygy ulanýşa giýirmekde patentini apdy. Bu enjamyň tapawutly ýerde adamyň dehmetini talap etmeýänligidir. Ol ýol ışykda stop hemde proceed diýen iki sany ýazgy ýerleşdirilipdir. Olaň nämedigini özüňiz goýulýar. Ilkinji elektrik ýol ışygy bolsa 1912-njy ýylda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Salt Lake şäherine Lester Wire tarapyndan oýlanyp tapyldy. Käbir taryhçylar bolsa bu gyzyl ýaşyl çyraly ýol ışygyň häzirki ýol ışyklaryň gözbaşy diýip hasap etmekleri ýöne ýerdenler. Şondan soň bu gurnama enjamy 1914-njy ýylda James Hogan Cleveland'da ornaşdyrylan ýol ışygy bilen kämilleşdirildi. Ammunyň esasy üýtgeçik tarap bolsa ýol ışygyň iki reňkini bir-biri bilen çalşan mahaly berýän signal bolupdyr. Şeýlede şol wagtlar her çatyrygyň burçunda ýerleşdirilen öý jagatlarda oturýan polisiýa işgärleri hereketi gadylaşdyryp köp sanly dörep biläjek ulag helakçylyklarynyň öňüni alypdyrlar. 1920-njy ýylda ýene-de bir öz bolşul täzeligi Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna ýaşan William Potts bilen John Harris getiripdir. O täzelik nämeke? Elbetde bu injenerler ýol ışygynyňky ünsüz bolmagy we taýýarlyk görmegi aňladýan sary ışygy döredipdirler. Şunun ýaly ahyrky derejede kämilleşdirilen ýol ışyklar Ýewropanyň ýollaryna 1922-nji ýyldan köpçüliklerin peýdalanyp başlandy. Hastakygy bu ýyllarda Paris we Hamburg şäherlerine ýol ışyklaryň ähmiýeti has ýokary derejede artypdyr. Soňlugy bilen 1927-nji ýylda Angliýanyň Wolverhampton şäherine ýol ışyklaryň hyzmaty ingliz medeniýetiniň nowatdaky döwrüne başlangyç bolupdyr. Ýeri geline bellep geçdik mehribanlar, SSSR-da ilkinji ýol ışyklar 1930-njy ýylda Moskwanyň bir näçe köçesinde dikilip piyadalaryň sag bolşularyna munasip bolupdyrlar. 1960-njy ýyllaryň başlaryna SSSR-da piyadalar üçin ýörüýte ýol ışyklar döredilip, olarda ýaşyl ışyk bilen ýören, şeýle-de gyzyl ışyk bilen duruň diýen ýazgylar peýda bolupdyr. 70-nji ýyllaryň ahyrlaryna bolsa olarda ýöreýän we durýan adamjagyň şekeljikleri ýerleşdirilipdir. Bizäki. Mehriban tamaşaçylar, ýol ışyklar barada dünýädäki täsin faktlary sersalsak, mysal üçin olar şeýle. Ýaponiýada ozal ýaşyl ışygyň ýerine goýok reňkli ışyk ulanypdyr. Braziliýada akşam saat 22:00 soň daňdan saat 5:00 çelli aralykda bolup biljek ogurlukdan gaçyp gutulmak üçin gyzylla geçmek ruhsat edilýär. Alimlaryň geçiren barlaklaryna görä, uly megapolislarda ýaşaýan sürücüler ömrüniň 6 aýyny ýaşyl ışygyň ýanmagyna garaşyp geçirýärler. Ýene bir gyzykly fakt Koreýa Demokratik Respublikasyna bolsa soňky ýyllar içinde düýbünden ýol ışyk bolmady. Onuň deregine bolsa ýollaryň çatyrygyny owadan we gelşikli ýol görkezji nädenin gyýylar durupdyrlar. Beredimdär. Ene şeýle hem gyzykly maglumatlaryň biri Germaniýanyň Berlindäki piyadalar üçin niýetlenen ýol ışykdaky şlyapaly adamjagyň şekildir. Germaniýanyň öz bolşul brendine öwrilen bu adamjag hatda Ampelman diýip hem at goýupdyrlar. 1990-njy ýylda Germaniýanyň birikdirilmegi bilen ýol ışyklar hem täzelenip şlyapaly adamjagyň şekli ýol ışykdan aýrylypdyr.
ýerine tapdy. Bu ýagdaýdan nägile bolan şäheriň ýaşaýjylary adamjygyň gaýtadan ýolçuga ýerleşdirilmegini talap etipdirler. Netijede bolsa adamjyk ýene öz işini ýapajagy bilen bilelikde ýolçuklary bedäp başlapdyr. Etil şonuň ýaly ýurdun Dresden şäherinde de ýolçukda öwrüm taşlyk ýyjagynyň şekli bardy. Olaram gelen geçerlerin göwnüni götürýär. Mehriban tamaşaçylar, siz hi bagdan ýasalan ýolçuga svetofor gabat gelip gördüňizmi? Belki London şäherinde bolup göreliňiz, Babyltonda gabat gelensiňiz. Ol svetofor şäheriň merkez köçeleriniň birinde ýerleşýär. Bu ýolçuk 19-njy asyrda taryhda ilkinji gezek görülen ýolçugyň hormatyna dikilipdir. Taryhy maglumat hökmünde her ýylyň 5-nji awgustynyň dünýädäki taryhy seneleriň hataryna ýolçugyň bütün dünýä güni hasap edilýänliginden bellemek gerek. Häzir çenli ýolçuklaryň ugur görkezji, ýadgyly, çyraly, adamjygyň şekilleri bilen şeýle hemşile ýapylja dostumyň şekli bilen sekundy sanayan hemde bir neçe şaşyrymly konstruksiýalaryny özüne jemleýän görnüşleri bardyr. Aýna ýaly arasda ýollanmada ýolçuklaryň ulanylmagy we raýatlaryň ýol hereketine hem piýada hökmüne, hem sürücü hökmüne olara eýermegi ýollaryň awadan bolmagynyň özüni düzýändir. Paýtagtymyzyň aýna ýaly arasda ýollaryny bugünkü günde ýol hereketini döwürwap görnüşlerindäki ýolçuklar gadalaşdyrýar. Paýtagtymyz Aşgabatyň ýolçuklarynyň hatda internet ulgamyna hem iň bir häzirki zaman ýolçuklarynyň hataryna görkezilýänligi ýurdumyzyň her bir raýatyny buýsundyrýan bolsa gerek. Gelin şeýle ajaýyp ýollanmada ýol hereketiniň düzgünlerini bir kemsiz berja edelim. Çünki ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümizin rahatlygy mehribanlar. Elbetde mehribanlar, ýolçugy, svetoforlar barada siziň üçin jemle maglumatlarymyz şulardan ibarat. Bu videomy siziň göwnüňizden tähelçe-de bolsa turanlar diýip umyt edýär. Eger şeýle bolsa köpmäň suratda like goýun, öz pikirleriňizi kommentariýalarda belli edin we elbetde bizden daşlaşmaň. Sebäbi Türkmen portal Elmydamy online. Ýadyňyzdan çykarmaň mehribanlar, Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmegidir. Hoş sag bolun, ýaxşy günlerde görüşýänçek özüňize goýjak berem.